Peygamber Aleyhisselam bilen bir gün Hazreti Ayşe'ň arasyndagy. Ular bir-birine narahat bolýarlar. Şondan Hazreti Abu Bekr Peygamber Aleyhisselam'ın gaýnatasy Hazreti Ayşe'ň däni dädesi Hazreti Abu Bekr hakem kararı berýärler, çağırıp getirýärler. Hakem bolýarlar, sen bizim aramyzy sulh ver, islah et dip. Şonda Peygamber Aleyhisselam Hazreti Ayşe diye sen aýtjak öňçe ya men aýdaýynmy diye. Şonda Hazreti Ayşe diye sen aýt ýöne dogryny aýt diýär da. Şonda Hazreti Abu Bekr'in gahar gelip eli bilen Hazreti Ayşe'ň agyny görýär. Agdygana ey nefsinin düşmanı diye sen bilýämi tarafın kimdigini? Sen peygambere şey diýipdiň. Peygamber ike ömründe yalan alamadyk. Hergiz yalan alamayan astaqus sadiqin bolan peygambere şey diýäňmi diýip agyna görýär, agdygana. Hazreti Ayşe peygambere penah getirýär. Peygamberin arkasında bukunýar. Şonda Peygamber Aleyhisselam Hazreti Ebu Bekr diye lem ned'uke lihâzâ ve la aradna minke hâzâ. Seni bu işten çürü çağırmadık. Bununla senin İslam'ıdak diye. Yeniden Hazreti Ayşe'nin tarafından çıktı yani. Hazreti Ebu Bekr'in edeni işine narahat bolýar. Seni bir işten çürü çağırmadık. Seni sulh ver deyip çağırdık. Bizim aramızı ıslah et deyip çağırdık. Sen bunun ağzını kurup kanattın. Hazreti Ebu Bekr'e da hitap edip aýtdy. Hazreti Ebu Bekr Peygambere bolan cesaratdan narahat bolýar. Peygambere gepe narahat bolup şeýtdi. Hazreti Ebu Bekr'inki imandan göz iman hiçtatdy. Peygamber şücrüge berýärmişikden aldyryny. Hususan Ayşany. Ahlaqy raftary biz Peygamberden öwrenmeli. Peygambere taglid etmeli.